Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine polisiýa işgärleri taklyp berýän ýaş raýatlara garşy basyşlaryny gaýtadan güýçlendirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji maýda sebitden maglumat berdi. Taklyp beren adamlar Huawei demir ýol gatnawlaryna goý berilmeýär. Mesçitlerde diňe pensiýa ýaşyna ýeten erkek adamlara sakkal goý bermegiň dogry boljakdygy wagt edilýär. Bu arada Awazat ýahatçylyk dowlagyny işleýän sakkally raýatlaryň sakkaly mejbury syýrdyrylýar. Türkmenbaş şäheriniň köçelerini polisiýa işgärleriniň gözüne düşýän sakkaly raýatlar polisiýa merkezlerine alınıp gidilýär. Olaryň sakkallary mejbury syýrylýar we dagy dubara sakkal ösdürmelik barada dilhaty ýazmaga mejbur edilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy häkimetleriň sakkala garşy alyp barýan kampaniýalarynyň 15-nji maýda güýçlendirilýändigini habar berdi. Türkmenbaşynyň halkara howa mendiline polisiýa tarapyndan uçura goý berilmedik 30 ýaşlaryň bir erkek adam özüniň sakkaly sebäpli ýolunyň baglanyny gurrun berýär. Sakkalyň aýyr, onsoň uçura miniber. Ýogsa biz bu bolşuňda seni tanamaýarys. Pasportdaky suratyňda görnüşiň ýaly bol. Diýip polisiýa işgär ýolagçynyň uçura goý berilmegine ruhsat bermändir. Bu tapşyrygyň ýa-da polisiýa raýatyň pasportyny elinden alypdyr we sakkalyny syran halatyny onuň ýzyna gaýtarylyp berilejekdigini aýdypdyr. Öýüňe barda sakkalyň aýyr, onsoň pasportyny alyp git. Diýip polisiýa işgäri uçura goý bermedik ýolagçy ýüzlenipdir. Azatlyk radiosy bu barada Türkmenbaşynyň polisiýa idarasyndan tesbir alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri öňünden bäri ýurduň çägine erkek raýatlaryň sakkaly goý bermegini çäklendirip gelýär. Häkimetler pensiýa ýaşyna ýetmedik adamlaryň sakkaly goý bermegini türkmenleriň arasyna däp bolmadyk yslam ynanjy bilen ýetirýärler. Dini ynanjy üçin sakkal goýan ýaşlara sakkal biziň mezhebimizde hökman däl. Sen başga dini akymlara uýýanmy diýen basyşlar dowam edýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosy bilen habarlaşan daşagly bir ýaş ýigidem özüniň sakkalynyň häkimetler tarapyndan mejbury syýrdyrylyny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Demirgazyk sebitde häkimetler sakkal goý beren köp sanly ýaş raýatlary polisiýa merkezlerine ýüşürip olaryň sakkal murtuny zor bilen syýrypdyrlar. Ýaş ýigit Azatlyk bilen gurrundaşykda polisiýa getirilen ähli raýatlaryň sakkalynyň şol bir päki bilen syýrylanyny aýdýar. Türkmenistan dünýäwi döwlet bolup ýurdun baş kanuny raýatlaryň ähli azatlyklaryny şol sanly din wujdan azatlygyny kepillendirýär. Ýöne türkmen häkimetleri ýyllar boýy raýatlaryň esas azatlyklaryny şol sanly din wujdan azatlygyny gözgüýüni depelemekde tanqid edilýär. Bu aralykda Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti dünýäde dini azatlyklaryň ýagdaýy boýunça çap eden soňky ýyllyk hasabatyny Türkmenistany din azatlyklar babatda aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna saklap galdy. Türkmenistan başanyň dini azatlyklary boýunça hasabatyny 2014-nji ýyldan bäri ýyly aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna galýar. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuw ýylynyň tamamlanmagyna sanlyca gün galandy. Mary welaýatynyň merkezi şäherinde käbir muallimler okuwçylara pes baha goýmak barada haýbat atyp, olardan dürli işler berjaý etmegi talap edýärler. Käbir gurplenatalary bolsa şu ýyl mekdebi tamamlayan çağalaryna ýokary baha goýulmagyny üpçün etmek üçin muallimlere para berýärler. Bu ýagdaýlar barada enatalaryň, okuwçylaryň we muallimleriň ençemesi Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Welaýat tas ähli esasanam şäheriň 16-njy, 24-nji, 13-nji, 5-nji mekteplerinde köp muallim ýokary okuw jaýyna girmek isleýän soňky sınıf okuwçylardan mektebi awatlamak üçin pul bermegi, kiçi sınıf okuwçylaryň depderlerini barlamagy we şuňa meňdeş beýleki işleri etmegi talap edýärler. Olar ökde okuwçylara özleriniň konspektlerini hem ýazdyrýarlar. Muallimler bu talapları berja etmedik okuwçylara pes baha goýup okuw şahadatnamasyna täsir ýetirmek barada haýbat atýarlar diýip habarçymyz belledi. Ene atalaryň sözlerine görä bular esasan gutorduş synaglaryny geçirýän muallimler bolup, olar özlerine gymmatbaha sowatlaryň alynmalydygyny hem gytaklaýyn aýdýarlar. Bu talaplary mugallimlaryň ählisi edýär diýip bolmaz, ýöne olaryň köpüsi syna geçirýän mugallimlary naharlamagy hem mektebi tamamlayan 11-nji sınıf okuwçylaryň üstüne atýar. Munyň üçin olar okuwçylardan ýa pul ýygnaýarlar ýa-da nahar bişirip gelmegi talap edýärler. Çağasyna pes baha goýulmagyny islemeýän enatalar bu talaplara razy bolýarlar. Sebäbi ýokary baha ýurdun içindäki ýokary okuw jaýlara girjek ýaşlar üçin o diýen zerur bolmasa-da daşary ýurtlarda okumaga gitjekler üçin möhüm hasaplanýar. Dip iki çağanyň kakasy marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy.
Şu günler käbir gurply enatalar bolsa, habarçymyzyň we molimlaryň tasdiklamagyna görä, bu ýyl mekdebi tamamlayan çağalaryna ýokary baha goýulmagyny üpçün etmek üçin molimlara para berýärler. Bay enatalar molimlary öýlerine çağıryp dürli gymmat baha sowatlary ýa-da olary 50-100 dollar pul berýärler. Bu ýagdaýa çağalar hem şaýat bolýarlar we olar ýaşlykdan para öwrenşýärler diýip yerli molim anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada Mary Velayat bilim müdirliginden we agzalan mekteplerden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda käbir molimlaryň okuwçylara pes baha goýmak barada haýbat atyp, olardan dürli işleri berjay etmegi şolsanda awatlaýyş işleri üçin pul goşmagy talap edýändigi barada adatlyk mundan ozal hem ençeme gezek maglumat berdi. Galy bersede orta mekteplerde her ýyl may aýynyň 25-inde geçirilýän soňky jaň dabaralary we gutorduş synaglary üçin müňlerçe mana çykdyjy edilýändigi we bularyň enatalary surnukdurýandygy barada da ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. Ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň giň ýaýran işsizligiň arasynda köp enatanyň bu serişdäni üpçün etmek üçin karz almaga mejbur bolýandygy, käbiriniň çağlaryna bu pulu berip bilmeýändigi hem habar berilýär. Adatlyk soňky ýyllarda çykdyjylar sebäpli okuwçylaryň öz janyna kast edýändigi barada hem ençeme gezek maglumat taýýarlady. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlary boyun alyp açaçan gurrun gozamaýarlar. Bu barada Berk döwlet gözegçiligindäki metbuat serişdelerinde hem hiç zat aýdylmaýar. Bu aralykda goňşy Özbegistanda soňky jaň dabaralaryny we gutorduş synaglaryny geçirmek üçin enatalardan pul ýygnamak resmi taýdan gadagyn edildi. Azat Ýewropa Adatlyk radiosynyň Özbek gullugynyň Özbegistanyň bilim ministrliginiň Telegram kanalynda çap edilen maglumatyna salgylanyp 17-nji maýda çap eden habaryna görä ýurtda täze okuw ýyly üçin mektepleri taýýarlamak we awatlamak üçin okuwçylardan we uçurumlardan pul ýygnamaga ruhsat berilmeýär. Türkmenistanyň welayat merkezlerinde 18-nji maýda bellenilýän konstitusiýa we döwlet paýdagynyň gününde döwlet telewizionyasynda görkezmek üçin öňünden ýasama bayramçylyk tomoşalary video düşürilýär. Adatça bolýaly bu çäherleri büdjet işgärleri, talipler dagy mejburi çekilýär. 16-njy maýda Lewawyň dolanduruş merkezi Türkmen awatdaky tas ähli döwlet idaralarynyň işgärlerini beýtarap Türkmenistan köçetiniň ugruna ýerleşýän baş baýdak meýdançasyna ýygnanmaly etdiler. Munyň üçin büdjetçiler iş ýerlerine ençeme sagat ýer, ýagny 14:00-da goýup berdiler. Diýip Lewapdaky habarçymyz gurrun berdi. Telewizioniýa ýazyk etmek üçin çäre sagat 18:00-da başlandy we oňa müňe golay adam toplandy. Getirilen adamlaryň ählisi meýdança sygmady. Şol sebäpli olaryň 200-den gowragyny beýtarap Türkmenistan köçetiniň ugruna ýerleşdirdiler. İş ýerlerine adamlaryň ýazgy üçin geýmeli libaslar hem kesgitlerini, ýagny zenanlara gyzyl renkli milli köýneklerdi, erkeklere bolsa gara penjekdi we ak köýnekde bolmak tapşyryldy. Diýip habarçymyz nyktady we şäheriň merkezi köçesiniň ençeme sagatlar petikli saklanandygyny hem sözüne goşdy. Bu hili mejburi çäherler Mary welaýatynyň merkezi şäherinde hem geçirildi. Ýüzlerçe büdjet işgärine, taliplere Mary şäheriniň Molunipet köçesiniň urunda ýerleşýän Milli Kitaphananyň öňünde toplanmak tapşyryldy. Ýene 2 günden geçiriljek bayram üçin ýazgy başlanana adamlara şowhuny çapak çarptyrdylar. Köp adamny bu ýagdaý kinaýaly gülküder etdi. Mejburi eltilen adamlar biz halis goýuny bolduk, nira kowsalar şol ugur bilen bolýar, hamala çär üçin yaradylan ýaly diýip zerinýärler. Getirilen adamlar suw iýmitlen üpçün edilmedi. Ähli çykdyjlary öýleri çekmeli boldy. Diýip Mardaky habarçymyz gurrun berdi. Ol Lewapda kim bolýaly mejburi getirilen adamlardan kesitinen libasda bolmak talap edilendigini, köpleriň eýýäm çäre isklerini iş ýerlerinde saklaýandyklaryny hem sözüne goşdy. Türkmen häkimetleri we sewitlerin häkimlikleri uly bayramçylyklaryň öňünden düşürilýän ýasama tomoşalar, muňa mejburi çekilýän raýatlar barada maglumat bermeýärler. Muňa derek bayramçylyk dabaralaryny uly guramçylykda geçirmegi tapşyrýarlar.